Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň Owa Senagat toplumyna gözegçiligi diýen urunbasary we vilayet häkimleri bilen iş maslahatyny geçirdi diýip TDH 19 dekabrda habar berdi. Emma Serdar Berdimuhammedow öňkü prezidentlerden tapawutlukda meýdanlardan soň üptügüne çeline ýygnalan bol paxta hasyly barada näme üçindir dymmagy makul tapdy. Online görnüşinde geçirilen maslahatda ýurdun sebitlerinde alınıp barılan owa hojuluk işleri bilen baglanyşykly meselelere garaldy. Ýöne paxta hasyly barada döwlet tawsyrlyklarynyň ýerine ýetirilip ýetirilmänligi barada hiç zat aýdylmady. Mundan öňki ýyllarda Sowet döwründen gelýän adat esasynda ýokary paxta hasylynyň ýygnalandygy aýdylýardy. Azatlyň habarçylary paxta meýdanlaryndaky mejburi zähmetiň bu ýyl dekabrın ortalaryna çeline dowam ettirilendigine habar berdiler. Türkmenistanda paxtaçylyk Sowet ýyllaryndan bäri mejburi zähmetiň iň ulanylýan pudow hökmünde bilinýär we ýurtdaky azyk kıtçylygynyň sebäpleriniň biri hasaplanýar. Emma muňa garamazdan Sowetler döwründe strategik ekin bolan gowuçy ekrançylygy, Garagum kanalynyň gurulmagy we suw seriçleriniň uly meçwerlerde bitarpy ulanylmagy bilen ýerleriň uly meçwerlerde soruladylmagyny, yer asty suwlaryň derejesiniň ýokary galmagyny we azyklyk ekinleriň sol sanda ot iýimlik ekinleriň hasyllygynyň iýdigderilip peselmegine, miweli agyşlaryň köpçülikle ýitirilmegine alyp geldi. Bu ýagdaýlar bölükleýin boýuna alynıp, ýurdun öňkü prezidentler tarapyndan bir näçe edek täze siýasat özgörtmeler diýilýänler yglan edildi. Emma daýhanlara erkinlik berilmedi. Owa ilatynyň ýyl-ýyldan garyp düşmegine getiren netijesiz owa hojuluk siýasaty içerki migrasiýanyň daşary ýurtlardan iş gözlemegiň güýçlenmegine, on miňlerçe adamyň daşary ýurtlara gitmegine sebäp boldy. Emma häkimetler bu ýagdaýy açyk tasdiklamaýar. Türkmenistanyň häzirki prezidenti öňkü prezidentlerden tapawutlukda suw meselelerini bölükleýin boýun alandygyna garamazdan owa hojulugundaky agyr meseleleri çözmek üçin häzire çeline hiç bir özgörtme meselesini gozgamaýar.